أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم كيف يفلح قوم شجوا وجه نبيهم وكسروا رباعيته وهو يدعوهم إلى الله وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لتلحى لو قلت بسم الله لرفعت الملائكة والناس ينظرون إليك حتى تلج بك في جو السماء وصدق رسوله النبي الكريم الأمين از فرش تا عرش خدا برسیدان خیر الورا قرب شعتا گشت لقاء بلغ العلا بكماله جامع صفات انبیاء عزب البشر تا منتهى نآمد بمثل مصطفى حسنت جميع خصاله حسنش يوسف خوب تر پیشش خجل شمس و قمر بروي فدا نور بشر كشف الدجى بجماله تسلیم صلوات خدا از ملائکی با صفا نازل بأحمد مجتبى صلوا عليه وآله Hemmeleriňiz yhlas bilen bir mertebe Durud Şerif okyň Allahumma salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema salleýte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke Hamidun Mecid Allahumma barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke Hamidun Mecid Aziz gadyrly, hormatly, muhlis, mutedeyyin musulman byraderler! Bu gün huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Syraty Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 125 lenji silsilesi 125 lenji bahşy huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul beýanymyzyň ynwan we mowzusy Gazweýi Uhudda Pygamber sallallahu aleýhi we sellem muhasyrada karar alan pillasynda Pygamberlerimiziň sahabalarynyň jannisarlygy, pedakarlygy, difagerligi barasynda kablan öňki mejlisde eşitdiňiz ki, Wagtyky musulmanlarga Gazweý Uhudda Pygamber sallallahu aleýhi we sellem we sahabaý kiramlarga fethu, nusratu, kamýaplyk nesip boldy. Kafyrlar rahy firaryny ihtiýar etdiler. Gaçdylar. Ikrama ibn Abi Jahl. öz neferleri bilen gaçdy. Abu Sufýan öz neferleri bilen arkasyny döndürip gaçdy. Safwan ibn Umaýýa bul hem öz guruplary bilen öz neferleri bilen gaçdy. We Halid ibn Walid bul hem öz atly neferleri bilen gaçdylar. Amma Pygamber sallallahu aleýhi we sellem 50 neferi ki Uhud dagyň gädiginde amadabaş we difager edip, şol gädikden duşmanyň gelmekligini men etmeklik üçin şo ýerde goýupdy. Bul 50 neferden 40 nefer bular mowkyýetini taşlap, bular gaýtdylar, indi uruş halas boldy. Pygamberlerimiz we hemdiwanlarymyz kamyýap boldy, bizleriň bu ýerde durmaklygymyza hiç bir zeruraty ýok. Bizler baraly, maly-ganymatlar jemleşeli, zahmylara tedawi edişeli, pygamberlerimize bakyşaly diýip, bular şul niýetde 40 nefer gaýtdylar. Hazreti Abdullah ibn Jübeýr razyýallahu taala anhu on nefer hemdiwarlar bilen bular aýtdy ki, ta wagty ki pygamberlerimiz gel diýmese, ferman bermese biz jaýymyzdan gorjanmyýarys diýip on sanjak nefer bile bular galdy. Halid ibn Welid iki 200 nefer atlynyň serdary te, Owalam üç mertebe şol gädikden gelen ti yz tarapdan hüjüm etjek bolup musulmanlaryň üstüne. Amma bu 50 nefer tirandazlar jala ýanak üstlerine oklary ýagdyryp, pes gaýtaryp goýbaranty. Amma bu mertebe Halid ibn Welidiň göwnüne geldi ki, Indi-ha şul gädigi goýbaryp gidendirler. Bular maly ganymat jemlemäne, indi uruş halas boldy diýip arkaýyn bolup gädigi goýbarandyrlar. Şular arkaýynlykda şulary gapylgirlik edip, intikamymyzy alaly diýip ýene bir mertebe şol gädikden geldiler. O nefer iberip gördü, görse on sanjak nefer galan. Halid ibn Walid öz assuwarlary atlylar bilen hüjüm etdi. Hazreti Abdullah ibn Jübeýr radıyallahu taala anhuny on nefer hemdiwaly bilen bular ta ahyr katrayhun mukawemet etdiler. Uruşdylar. Bil ahyra bularyň oklary halas boldy. Bular gylyç bilen gaýtardylar, naýza bilen uruşdylar, bil ahyra bular şehit boldy. Halid ibn Walid yz tarapdan 200 nefer bilen bular 10 nefer sahaba-i kiramlar şehit edip gädikden ötüp musulmanlar gafilgir etdi. Bularyň hiç pikrinde hem ýokdy bu tarapdan geler diýip. Näme üçin ki o ýerde munazzam neferler goýulandy. Yz tarapdan geler diýip bularyň hiç bir habary hem ýokdy, pikrinde hem ýokdy. Musulmanlar uruş halas boldy diýip her bir on nefer, bäş nefer demrast edip, zahmylaryny jemleşdirip, şehitleri jemawarlyk edip, mal-ganymatlar jemläp, her haýsy öz wezipelerine masrufu meşguldy. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellem hem ýanynda iki sanjak Muhajir sahabalardan we ýedi nefer ansar sahabalardan 9 sanjak nefer ýanynda bardy. Bir wagt gördü ki, bu 200 atlylar Uhud dagynyň gädiginden aşyp gelip, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem muhasyra aldylar. 200 nefer Pygamberlerimizi 9 nefer bilen muhasyra aldylar. Pygamberlerimizi hem piyada, ýanyndaky sahabalary hem piyada 200 nefer atly bularyň daşyna geçdi. We birazraklar daş-töwerekdäki ýaýrap ýören sahabaýy kiramlaryň üstüne hüjüm etdiler. Wagty ki ol gaçanlar habar tapdy ki yz tarapdan Halid ibn Walid gaýtabaşdan hüjüm edipdir. Safwan ibn Umaýýa, Akrama ibn Abi Jahal. we Abu Sufýan ibn Harb bular hem tesiri neferler bilen çar tarapdan bular hem hüjüm etdiler. Musulmanlaryň hemmesi her haýsy her ýerde muhasyra bolup galdy. Bilahira Ciddi muhasyra Pygamber sallallahu aleýhi we sellem we onuň 9 nefer sahabasy. Şol 200 nefer atlynyň içinde 3 nefer pahlawanlardan, gaty mutaşedditlerden bardy, kafirleriň içinde. Birisiniň adyna Abdullah ibn Kamia diýerdi. We birisiniň adyna Abdullah ibn Şihabi Zuhri diýerdi. We birisi Utbe ibn Abi Waqqas Hazreti Sa'd ibn Abi Waqqas radıyallahu anhuň doganysy. Bul üç nefer gaty hüjüm etdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň ýanragynda Hazreti Musab ibn Umaýr radıyallahu taala anhu baýragy göterip durdular. Olary gelip köp biderdana tarykada şehit etdi. Öňki mejlisde huzurlaryňyzda beýan boldy ki, olar baýrakdan närakam difa etdiler. Hazreti Mus'ab ibn Umaýr radiyallahu ta'ala anhu şehit bolandan soň bular owal özleri ýykyldy, baýrak bularyň üstüne gaçdy. Hazreti Ali radıyallahu ta'ala anhu aýtýar ki, Wagty ki musulmanlar, sahabalar muhasyrada galdy, we men hem bilmän galdym ki Resulullah haýsy ýerde galdy, garap görsem her ýerde jemlenşip-jemlenşip urşup ýatyrlar. Men şapalap gä ol jemlenşiň ýanyna barýardym. Özüm içerräk alyp baryp, görsem paýgamberlerimiz ýok bolsa ondan çykyp ýene bir jemlenşiň ýanyna barýardym. Ondan çykyp ýene bir jemlenşik agtarýardym bil ahyra. Paýgamber sallallahu aleýhi we sellem masyryň bolan ýere özümi ýetirdim diýip subhanallah diýip awaz berdi. Paýgamber sallallahu aleýhi we sellemiň sahabalaryň bazylarynyň gaçanyna we bularyň ýanyndan titu paraganda bolanyna we hem şunan o ýerde ol gädigi goýbaranyna paýgamberlerimiziň gaharlary gelen ekenler. Paýgamberimiz sallallahu aleýhi we sellem maňa aýtdylar diýär, eý Ali, Bar senem Medinä tarap gaçyp gidiber, sen näme çekýärsiň meniň ýanymda diýdi. Bar senem gaç diýdi. Men aýtdym diýer. Ýa Resulallah men Allah we Resulynyň gaharyndan nejat dilýärin diýdim diýip subhanallah diýdi. Men gaçam ýok ýa Resulallah sizi agtaryp ýörsem kança gruplaryň içine bardym. Kança muhasyralaryň içine bardym sizi agtaryp ýörsem. Ki siz nirdekäňiz diýip. Men gaçam ýok ýa Resulallah, sizden difa etmeklik üçin geldim. Men eger bedenlerim parça-parça bolup şu ýerde şehit bolaryn, amma gaçmýaryn diýdim diýip subhanallah diýip awaz. Soň paýgamberlerimiziň bir näçe gahary sowydy diýip, paýgamberlerimiz maňa aýtdylar ki, bar onda baýragy göter diýdi diýip. Men bardym, Hazreti Mus'ab ibn Umaýr razyýallahu taala anhu iki elleri kase bolan, gerdenleri kase bolan, endamlary zahmy-zahmy gandan dolup ýatyr, özi aşakda ýatyr, jamy şehadeti noş eden, baýrak Yslam bularyň üstünde durdy, baryp Yslamyň baýragyny göterdim diýip Subhanallah diýip awazy belent. Belent awazy Subhanallah. Bil ahyra Ibn Kamia Hazreti Musab ibn Umaýr radiyallahu ta'ala iki ellerini kata eden we bulary şehit eden, gerdenlerini kata eden şu Ibn Kamiaty. Musab ibn Umaýr radiyallahu ta'ala anhu paýgamberlerimize çehre-i mübarekleri meňziýordy. Bol gylyjyny ýokary göterip, belenträk ýere baryp çygyrdy ki men Muhammedi katl etdim diýip nauzubillahi min zalik. O merdimler hem diwallar eşidiň men Muhammedi katl etdim. Hale tizräk hüjüm ediň indi musulmanlaryň rişesi bularyň düýbi damary gopdy halas boldy diýip bul kygyrdy. Şeýtan hem bularga hemkardy. Şeýtan Ibn Kamianyň sesini tamamy. Kafyrlaryň gulaklaryna ýetişdirdi we musulmanlaryň gulaklaryna ýetişdirdi. Bazy rowaýatlarda gelýär, şeýtanyň özi hem daga çykyp gygyrdy ki, Muhammet katyl boldy. Muhammet katyl boldy diýip gygyrdy. Muny eşidenden soň sahabalaryň aýaklaryna lerze gelip, bir hiller gylyçlaryny atyp urup, naýzalaryny taşlap Medinä tarap gaçmana başlady. Bir hyllary, Bularyň özi indi biziň pygamberimiz katyl bolan bolsa, bize zindelik gerekdä diýip, nirde kafyrlaryň jemagaty bar bolsa, şonuň içine özlerini urýarsylar ki, bizem şehit bolaly, bizem gideli dünýadan diýip. Subhanallah diýip awaz edip. Amma mutawajjih boluň, wagty ki Ibn Kamianyň Bul sesini kafyrlar eşitdi. Şeýtanyň bul sesini kafyrlar we musulmanlar eşidenden soň, kafyrlar jürat tapyp, barha hüjümini zyýat etdi, musulmanlar gaçmana başladylar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem indi eger şö diýenden soň imsinjek otursa, özüni bir mowkaya tartyp, kafyrlar pygamberleri tanyjagam däldiler, tapjagam däldiler. Amma gördüler ki sahabalar gaçyp barýarlar. Sahabalaryň biraz raklary bularyň özi gylyçlaryny, naýzalaryny taşlap bularyň özi uruşy goýup barýarlar. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň özleri belent awadan gygyrdylar. Ileýe ya ibadallah! Allah'ın bendeleri maňa tarap geliň. Halummu ileýe Ýa ibadallah! Ana Rasulullah! O sahabalar gaçmaň, Allanyň pygamberi katyl bolan ýok, zinde geliň meniň ýanyma diýip subhanallah diýip awaz. Allanyň pygamberi men, men katyl bolan ýok, men zinde men geliň meniň ýanyma. Meýdany terk etmäň, gaçmaňlar, naýzalaryňyzy we gylyçlaryňyzy taşlamaň diýip pygamberlerimiz belent awazdan gygyrdylar. Hazreti Mikdat radıyallahu anhu rivayet ediyorlar. فَوَالَّذ۪ي بَعَثَهُ بِالْحَقِّ مَا زَالَتْ قَدَمُهُ شِبْرًا وَاحِدًا Ketde-ketde pahlawan sahabalaryň aýaklaryna lerze geldiler, öňe yza gaçdylar. Amma kasam Allaha, kasam ol zatga ki biziň paýgamberimizi paýgamber berhak edip iberdi. 200 nefer atlynyň ortasynda muhasyra galsa hem bir gadam yza gaçmadylar diýip subhanallah diýip awaz edip. Belent awaz bilen subhanallah diýip. Bolsa biziň paýgamberimiziň gaýraty, bolsa biziň paýgamberimiziň jüraty. Pygamber pygamberde tamamy ummatlaryň hemmesiçe gaýrat we jüret bolmaly diýip subhanallah diýip awaz beren. Pygamberlerimiz Ma zalat kadamuhu şibran wahida Pygamberlerimiziň gadamy bir garyş yza süýşmedi diýip subhanallah diýip awaz beren. وأنه لفي وجه العدو ويفيء إليه طائفة من أصحابه مرة وتفترق مرة فربما رأيته قائما يرى عن قوسه ويرمي بالحجر حتى انحازوا عنه Biz Pygamberimiziň ýanyna özümizi ýetirdik diýýär Hazreti Mikdat razyýallahu taala anhu ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň daşynda bir taýpa bir taýpa bir jemaat sahabalaryndan bar eken. Pygamberlerimiziň ýüzi duşmanyň ýüzüne tarap eken, pygamberleriň arkasy duşmana tarap däl eken diýip subhanallah diýip awaz eder. Şol halatda men özümi ýetirdim. Gördüm ki pygamberlerimizin ýanyndaky şol muhtasar jemaatlar ga kafiriň üstüne şapalak gitýärler. Ga şapalak pygamberlerimizin ýanyna gelýärler diýip subhanallah diýip awaz eder. We pygamberlerimiz gördüm ki üstüne oklar jana ýanak ýagýar. Kafirler öz öz syparlaryny bir tarap gyşardyp garýardylar. We pygamberlerimiz öz kemanlaryny ok atýardylar ýaýlaryndan. We pygamberlerimiz ýerden daş alyp kafirleriň üstüne atýardylar diýip subhanallah diýip awaz eder. Pygamberlerimiz özleri daş atdylar kafirleriň üstüne. Özleri pygamberlerimiz ok ýaý atdylar we ellerinde suparlary bardy. Pygamberlerimiz bir gadam yza gaçmady, 9 nefer hem diwaly bilen 200 nefer atly bilen mukabil etdi subhanallah diýip awaz eden. Soň pygamberlerimiziň ýanynda şul galan neferleriň içinde 2 nefer Muhajirlerden Hazreti Talha ibn Ubaýdullah razyýallahu taala anhu. We Hazreti Sa'd ibn Abi Waqqas radıyallahu ta'ala anhu birisi şemşirzendi we birisi tirandazdy. Subhanallah diýip awaly. We ýedi nefer ensar sahabalardan bardy we bularyň serdary içinde edermenrägi Hazreti Zeýad ibn Sekan radıyallahu ta'ala anhu mutewejjih boluň. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem wagty ki böri gygyrandan soň ýaňky kafirler başga ýerdäki muhasebe duranlara hem başga ýerleri goýup şul awazyň üstüne hüjüm etdiler. Hemmesi gördüler ki pygamber bu ýerde eken häli. Pygamber katyl bolman eken häli. Pygamberlerimiziň üstüne hüjüm köp boldy. Bil ahyry Ibn Kamiýe men pygamberi öldürdim diýip gygyryp ýördi. Bul awazy eşidenden soň bul ýene munuň öz öz hüjümine dowam berip pygamberlerimiziň üstüne çapalap geldi. We bul mukabele edip özüni pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýakynyna ýetişdirdi diýen mutawajjih boluň. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi bir gylyç urdular. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň endamlarynda iki zireleri bardy, şol jihetden şanylaryna degdi gylyç, amma gylyç kesip bilmedi. Amma ony zor bilen uranlygy sebäpli şol demir käläniň özi pygamberlerimiziň endamyna eser edense, bir aýlap munuň yzasy pygamberlerimiziň endamyndan gitmedi diýýär. Gördi ki, Ibn Kamyanyň bul gylyjy karger bolmady. Bul ýangyn aýlanyp gelip pygamberlerimiziň mübarek ýüzlerine bir gylyç urdy. Pygamberlerimiziň kellelerinde demir külalary bardy, onuň halkalary iki tarapyndan gelip eňeginiň aşagyndan daňylandy. We gylyjyň bir gapdaly gelip şol halka degdi. Halkanyň iki iki halkasy Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň gözüniň aşagyndaky çüňke manaşjagaz ýerine çümüp gitdi diýýär. Soň Ibn Kami aýtdy ki, Ýa Muhammed, huz haza zarba an Ibn Kami'a. Eý Muhammed, mana bul urmaklygy, bul zarby algynyň Ibn Kami'adan diýip şo diýip aýtdy diýýär. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, Ahzakallah. Allah Taala seni halak etsin diýdi. Sen kimi urup otyrsyň bilýärmiň? Akma'akallah! Allah Taala seni zelil etsin, rüswa etsin, eý Ibn Kami'a! Sen habaryň barmy, sen kime gylyç salyp salyp otyrsyň şu kellesinde diýdi. Pygamberimiz munuň hakyna iki beddua etdiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň bedduasy ki, Bul amma ol uruşyň meýdanynda ha hasyl bolmady. Amma uruş halas bolandan soň munuň goýunlary bardy diýe rowaýatlarda gelýär. Bul goýunlaryny görmäne baran eken, goýny dagyň ýapysynda otlap ýör ekeni. Şu goýunlarynyň içinde bir kesdeken goçy bardy diýe. Bul goçuň gahary geldi ki, Garaň, Allah tebarek we taalaň kudratynyň kamyllygyna, haýwanlaryň kalbynda Resulullah sallallahu aleýhi we sellem muhabbeti bardy. Bul goçuň ýüregine ilka boldy ki, bul zalym paýgamberiň ýüzüni zahmy edip gelen. Dagyň ýapysynda goçuň ýanyna baryp, goçuň neşesini tutduryp garap oturan pilläsinde, goçuň özi ýokardan inip gelip, muny şu rakam bir şahlady. Ki bir şah uranda ýaňkyny çepbe tomalap, muny dagyň aşagyna tomalap goýbardy, şol goçuň bir zarby bilen munuň özi dagyň aşagyna ýykylyp halak bolup jähenneme resip boldy diýdi. Allahu Ekber diýip awazy bilen. Resulullah'yň duşmanlaryny goş tutup halak etdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Resulullah'yň duşmanlaryny haýwanlar, derendeler, şirler jennelerden çykyp halak etdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Resulullahdan sahabalara o ýerde goýun haýwanlar difa etýärdi. Goşlar difa etýärdi, şirler difa etýärdi. O düýeler difa etýärdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Bu mutawajjih bolan ikilenji zalym Utba binni Abi Wakkas. Utba binni Abi Wakkas. Bol bir kesdeken daşy göterip geldi, özüni pygamberlerimize ýetirip bilmedi, bir näçe metr fasyladan daşy atyp goýbardy. Pygamberlerimiziň mübarek aşakky dodaklaryna we aşakky dişlerine degip, dodaklary hem zahmy boldy we aşakky dişlerinden bir dişleri hem şehit boldy Pygamber sallallahu aleýhi we sellem. We Ibn Şihab Zuhri Ibn Şihab Zuhri bu özüni pygamberlerimizi ýetişdirip, bol bir war etdi we munuň gylyjy hem pygamberlerimiziň mübarek maňlaýlaryna degip, maňlaýlaryny zahmy etdiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň dişleri şehit boldy, dodaklary zahmy boldy. Gözleriniň aşagyndaky çekgeleriniň, ruhsarlarynyň süňküne iki sanak demir halka girip gitdi. We pygamberlerimiziň mübarek maňlaýlary zahmy boldy. Pygamberlerimiz! Abu Amir, Abu Amir Fasyň özi şol meýdanda bir näçe ýerden çukur gazdyran eken ki, musulmanlar şunuň üstünden gelensinler gaçsyn diýip. Pygamberlerimiziň aýagy taýyp şol çukurlaryň birine gaçyp pygamberlerimiziň mübarek dyzlary hem zahmy boldy. Mübarek şanalary hem zahmy boldy. Ýüzlerinden gan akmanyny başlady syrykmanyny. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, Keýfe ýuflihu kawmun şajju wejhe nebiýihim we keseru rubaiyýetehu Ol kowum nädip kamyýap bolar, ol pygamberiň ýüzüni zahmy etse öz pygamberiniň. Şajju wejhe nebiýihim öz pygamberiniň ýüzüni zahmy etse we keseru rubaiyýetehu pygamberiniň dişini döwdüler, pygamberini zahmy etdiler we huwe ýed'uhum ilallah. Halanki pygamberiň hiç etýän günasy ýok, fakat olar Allaha tarap dawat berýär diýdi, Subhanallah diýip awaz. Belent awadan Subhanallah. Başga hiç günasy ýokdy pygamberiň fakat muny pygamberimiziň etýän işi şuldy ki, olar Allaha tarap, Islamga tarap dawat berýärdi. Ol kom nädip kamyýap bolar ki, Islama tarap, jennete tarap, Hudaýa tarap dawat berip oturan pygamberiniň ýüzlerini zahmy etseler, dişlerini döwseler diýip pygamberimiz şo diýdi. Allah tebarek we taala şol barada aýaty şerifäni nazyl etdi ki, Leýse leke minel emri şeý'un ew ýetuba aleýhim ew ýu'azzibahum fe innehum zalimun. Eý meniň pygamberim sen wezipäňe dowam berginiň, seniň onuň bilen işiň bolmasyn ki, a olar kamyýap bolar ýa bolmaz, ol meniň elimde diýdi Subhanallah diýip awazy belent. Eger toba edip aglap eňreseler musulman bolsalar günahlerini bagşyş ederin. Bolmasa olarga gaty azap bererin eger olar özi zalym bolsalar zulumlaryna dowam berseler diýdi Allah Taala. Pygamberlerimiz şo diýip jogap berdi şo pillesinde subhanallah diýip awaz edip. Bil ahira Hazreti Zyýad ibn Seken razyýallahu anhu hemdiwallary ýeke-ýeke bularyň özi her sapar gelen pillesinde kafirler hüjüm edip, pygamberlerimiz aýtýardy ki, Men ýerudduhum, men ýerudduhum anni, fahuwa rafiqi fil jenne. Pygamberlerimiz aýtýardy ki, şu kafirleriň mana şul hemlesini, şul hüjümini, şul jemaatyny kim gaýtarjak ki, kyýamat gününde meniň bilen jennetde rafik bolar diýýär. Subhanallah diýip. Hezreti Zeýad ibn Seken razyýallahu anhuň hemdiwallary ýeke-ýeke baryp, desse-desse bir jemaat bilen, bir guruh bilen mukabele edip, olaryň näçe neferlerini katl edip, bilahyra özleri hem şehit bolýardylar. Alty nefer şehit boldy. Ýedilenjisi Hezreti Zyýad ibn Seken razyýallahu anhudy. Bularyň özi kança mertebe kafirleriň ketde-ketde jemaatlaryny gaýtaryp geldiler. Bil-ahyra kafirleriň zarplaryndan, bularyň naýzaw, tiru we gylyçlarynyň eserinden jerahat bolup, zahmy bolup bularyň özi ýykyldylar. Şol halatda Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna 14 daýaw sahabalar hem ýetişip galdy. Subhanallah diýip awazy bilen. Bular agtaryp ýördiler pygamberlerimizi. Bular pygamberlerimiziň ýanyna ýetişip galdylar. Hazreti Ebu Bekr Siddik, Hazreti Omar Faruk radiyallahu anhu, Hazreti Abdurrahman ibn Awf, Hazreti Sa'd ibn Abi Waqqas, Hazreti Talha ibn Ubaydullah, Zubaýr ibn Awam, Abu Ubaýda ibn Jarrah, Abu Dujana, Hubab ibn Munzir, Asim ibn Sabit, Haris ibn Samma, Sahl ibn Hunayf, Sa'd ibn Muaz, Usayd ibn Huzayr radiyallahu ta'ala anhum ecmaîn. Bul daýaw sahabalar pygamberlerimiz nirde masrada galdy gadyp çapalaşyp ýörsüler. Bul sahabalar pygamberlerimiziň ýanyna ýetişip galdy subhanallah diýip awazy bilen. Pygamberlerimiziň ýanynda wepadarlar ýene köpeldiler bu ketdeken jemaat boldy. Bilahyra gördüler ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek ýüzlerinden gan akyp ýatyr. Hazreti Ali radiyallahu Hazreti Abu Bekr Siddik radiyallahu anh çapalap geldiler. We Pygamberlerimiziň ýüzlerinden ganlaryny syryp, gördüler ki iki halka Pygamberlerimiziň ýüzlerine çümen. Bular agzyna abaýlap alyp bardylar halkany çykarmaklyk üçin. Amma Şu Hazreti Abu Ubaýda ibn Jarrah razyýallahu taala anhu bir kasam içip aýtdy ki, Eý, eý Abu Bakr, hala seniň seniň Resulullaha eden hyzmatyň az däl. Şu gün şul hassas wagtda şu hoş nesipligi maňa berginiň, men Resulullahnyň mübarek ýüzünden halkany çykdyraýyn diýip söz diýdi. Subhanallah diýip awazy. Bul kasam içenden soň Hazreti Abu Bakr razyýallahu anh öz dişlerini tartdylar, agyzlaryny tartdylar. Pygamberimiziň daş töweregini birnäçe sahabalar halka edip alyndy. Hazreti Abu Dujan razyýallahu anhu gylyçlaryny taşlap goýdular dänigim, arkalaryny kafir taraplara tutup, öz ýüzlerini paýgymberlerimize tarap tutup durdular, haýsy tarapdan ok gelse şo taraba özlerini dogurlaýardy. Paýgymberlerimiz aýtdy ki, Eý, Abu Dujana, sen näme üçin ýüzüňi maňa garadyp otyrsyň, arkaň kafyrlara tarap garadyp otyrsyň? Aýtdylar ki, Ýa Resulallah, oklar jala şekilli gelip otyr. Eger ýüzüň kafyrlara tarap bolsa, ok aldan gelarsa özüň öldürersiň, size degse men kyýamat güni näme jogap aýdaýyn diýdi. Şol jähetden meniň gözüm oky görmesin, arkamy ok tarapa tutup otyryn, nireden gelse, nähili ok gelse meniň arkamy deşsin, siz mahfuz galyň ýa Resulallah diýdi. Subhanallah diýip hawa diýdi. Hazreti Abu Ubaýda ibn Jerrah razyýallahu taala anhu kasam berip Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu anhu gaýtardy we başga sahabalar daş-töwereginde uruşyp difa edip durdylar. Pygamberlerimiziň zahmylaryny sahabalar tedawi etmeli boldy. Bel ahyra Hazreti Abu Ubaýda razyýallahu taala anhu Agyzlaryny alyp baryp, halkanyň çümen ýerinden bir azrak görnüp durdy. Öz az dişleri bilen mähkem gapjyp, bilen kyn tartdy, lekin süňküň içine çümenti. Köp pugta bolan ekeni. We muny her kança tartdylar, ehtiýat edip tartdylar ki, Resulullaha ýene azar bolmasyn. Bir halkan çykaryp aldylar, ýokarky dişlerinden bir dişi hem döwüldi. Allahu Ekber diýip awaz edilen. Bularyň mübarek dişleriniň bir dişi döwüldi. Galdy ýene bir halkasy. Sahabalaryň bir ýankysy aýtdy ki, indi bize nobat beriň. Biz Resulullah'yň ýüz mübarek ýüzünden bul çümen halkany bul çarany çykaraly. Amma aýtdy ki, bul hoş nesiplik maňa aňsatlyga nesip bolan ýok. Bir ýanky halkanam özüm çykarjak diýdi. Ýene bir ýanky dişleri bilen mähkäm tartdylar we azar bolmasyn diýip her kança dişlerini gysyp, ehtiyat bilen tartdylar ikilenji halkadan çykdy. Ikilenji dişi hem döwüldi, Subhanallah diýip awazy bilen. Iki dişlerini şehit berdiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň mübarek ýüzlerinden çaralar, halkalar çykaryp, paýgamberlerimizi çaradan we halkadan halas etdi. Paýgamberlerimize ýüzünden halka çykandan soň gan akmana başlady. Hazreti Abu Ubeýdany iteläp, Hazreti Malik ibn Sinan radiyallahu anh çapalap geldi. Munuň özi gelip paýgamberlerimiziň şu zahmylarynyň üstüne agyzlaryny goýup ganlaryny sormana başlady. Subhanallah diýip awazy bilen. Ýüzündäki ganlary zabanlary bilen ýalap alyp soruyordy. We muny päkliýordylar. Eli bilen däl, tesbäh bilen däl, kala bilen däl, fakat agyzlary bilen we tüýkülikleri bilen we zabanlary bilen Resulullah'yň mübarek ganlaryny päkliýordylar. Subhanallah diýip awazy. Bu rakam wepadarlyk Hazreti Adam aleyhissalatu vesselamdan tutup ta paýgamberlerimizeçe, paýgamberlerimizden ta kyýamataça sahabalaryň bul fidakarlygy, bul yşk we muhabbeti, bul wepadarlygy hiç bir abar kudratyň neferlerinde tapylmaýar aziz komlar. Taryh muny öz e, goltuklarynda sabt eden we bizlerge muny öz kettekel sabak. Bilahira Ganlary sor ördi. Paýgamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdylar ki, Uçja ýa Malik! Eý Malik, gany tüpleginiň! Gany ýuwutmagynyň! Gany tüpläp taşlagynyň! Amma Malik ibn Sinan radiyallahu ta'ala anhu aýtýarlar ki, ýa Resulallah, siziň mübarek ganyňyzy ýere taşlap bolarmy? Siziň mübarek ganlaryňyzy tüfläp bolarmy? Ony ýuwutýardylar. Pygamberler aýtdy ki, Len ýemassakan nar, len temassakan nar. Eý Malik ibn Sinan, seniň bedeniňe Allanyň Resulynyň gany goşuldy, şol jähetden jähennemiň ody seniň ganyňy, seniň janyňy, seniň jismiňi misas edip bilmiýär. Jähennemiň ody saňa haram boldy diýdi, subhanallah diýip awazy bilen. Bu sazy onda sahaba-i kiramlaryň wepadarlyklary, häli bir näçe mahdud neferiň bul eden fidakarlyk wepadarlyklaryny beýan etdik. Mutaassifana wagtymyz purra boldy. Inşaallahul aziz aýynda mejlislerde başga kança sahabalar ki paýgamberlerimize fidakarlyk görkezdiler, ihlas görkezdiler, gan dökdüler, bedenlerini parça-parça etdiler, Resulullahdan difa etdiler. Inşallah silsile be silsile huzurlaryňyzda beýan bolar. Bizlerge bir ketdeken ibret u sabak şul ki, Wagty ki sahabalar şu rakam wepadarlyk görkezipdir. Bu gün 1400 ýyl näçe ýyl ötenden soň, bu gün Resulullahnyň şeriaty, dini, Kurany, mesjid u medreseler bu gün bizlerge teslim boldy. Bizler indi Resulullahnyň dininden difa etmeli. Bizler Resulullahnyň mirasyndan difa etmeli. Resulullahnyň şeriatyndan difa etmeli. Gan berýän ýerde gan bermeli. Jan berýän ýerde jan bermeli. Mal berýän ýerde mal bermeli. Awlat ber. ýanak ýerde awlad bermeli. Taky kyýamat gününde sahabalaryň safynda zynda bolup, pygamberlerimize kama hakkuhu ummat bolup, Jennetil Firdews we kamýaplyk kesip edermiz ýanak. Allah Taala hemmelerimize towfyk we hidaýat nesip etsin. Rabbana takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tewwabur rahim. We sallallahu taala hayri halqihi Muhammedin we alihi we ashabihi ecmaîn bi rahmetike ya erhamer.